Amanjan. 130 ýaşy Şötdürip barmagyňy görkezýäň-ä. Garagöz Bunda häzir Indem bolsa bir Tejeniň tokaýlygyny bir ýada salaly. Seret, Amanjan. Seret, şötdürip barmagyňy görkezýäň weli sekretli aýdymlardan aýdyp goýberýäň weli hemme adam begenýär. Hemmesinem aýdarys mähribanlar. Aýtmak üçin şo ýollar geçildi. Hawa, razy etmek üçin, hoşal etmek üçin, hawa, diňe siz üçin näme. Ýusup Ahmet dessanyndan Garagözüm diýen aýdymy aýdarys, ondan Gaňňalyň Tejeniň oýuna Agam az gijräk geldi diýen ýaly aýtdyk ony. Ýene aýdarys. Ýene aýdybereris. Ýusup Ahmediň ykbalyny bilýäňiz, men kän ýerde aýtýan da muny, köpräk ýazyrlar. Ýusup bilen Ahmet zyndanda ýatyr diýip başlaýar, aňyrdan biri gygyrýar, Henizem boşanokmaý olar diýen bol. Şol ýaly köpräk düşen ýerleri bardyr-da. Soňam biri zamanda sorasa-da boşadymyka ýa şunda geldimi gelenokmy diýip. Garaz gülüşmek, degişmek Ýusup Ahmediň ykbaly. Gözel şa diýen bir şaň buýrugy bilen zyndana taşlanjak taşlanjakdy. Garagöz diýen bir perizat bir weziriň gyzy Ahmet şana aşyk boldy duruberdi. Hudaý halan oglanlara Zyndanda-da horluk bolmasyn Allam diýip agyny bir-biriniň böwrüne dürtüp goýberdi. Garagöz her günortan bir okara gatyk bilen ýarty külçäni ogrynça getirip ýigitleri naharlar durardy. Ýöne gatyk bilen külçe wagtynda sagadynda Sekundynda gelse-de at çapyp aw edip beren oglanlaryň lapykeş, ýürek gysýardy. Emma bularyň ýanynda Babagammar diýip bir baba ýatyr adamlar. Baba oglunyň gününiň kyn geçýänini bildi-de, Gel şol oglanlaryň birje gününi hoş geçireýin. Şularyň bir güni geçse-de muň içinde bir ýyl geçen ýalydyr diýip. Heý oglanlar, ýigitler! Bu gelýän gatyk bilen külçe-hä biz üçin gelýändir diýip pikir etme. Siz gelmäkäňizem häki, o weziriň gyzy Garagöz, O babaňyzy naharlaýat diýdi. Aý, berekella-laý sen babajan, sen malades-aý, muň içinde-de gor bolaňok ekeniň-aý sen diýip, Ahmet bir topuldan Ýusup jana Dur-ow inim, olam ýüküň ýeňil däl, üstüne bir zat atýaň sen diýdi. Näme bolsa indi çydaly indi. Garagözüň gelmeli wagty ýetip, bir burça Ahmet birine geçdi. Garagöz öňküsinden irräk, ýürek Göwün bir zat duýan ýaly, gatyk bilen külçäni goltuga basyp, ýola rowana boldy. Gelip seretse, Heý, babaň ýekeje özi orta arada asmana seredip otyr diýýär. Geldiňmi Garagözüm, gijä galsaň-a işjagyň zat çykandyr-la seň diýip. Waý, babajan, sen-ä içime diri ýakdyň. Ahmet jan neýlediň diýip, aglap gidiwranda Beg Ahmet, Garagözüm gitme. Siz gitseňiz nädip geçer halymyz diýip bir söz diýdi. Bu sözden soň daglar, daşlar, suwlar lerzana gelip, Garagözüm diýen türkmen halk aýdymy dünýä inip, eziz ilime ebedi ýadygär galdy.